Nirde täze wideo? Nirde? Hany reaksiýa wideolaň? Hany türkmen prikol reaksiýa wideolaň? Nirde? Hany tiktokerlere salýan wideoň nirde? Ne, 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 ne? Ha köp garaşdyk, gaty köp. Saňa täze missiýa beren şu. Sen şu gün Myrat Razakowyň wideolyny görýäň. Kimiň? Myrat Razak, Myrat, Murat. Şonuşda karoç. Şoňa bolýa şeýt etme. Prosta görşüň wideolyny kardeş. Bir zat et karoç. Bizi güldür. Bolýa. Bolýa. Biraz garaş. Yeah, yeah. Dostlar, ema salam. Ö, ö, ö. Şu gün irden turdum, reaksiýa video çekeýin diýdim. Irden turdum, göz öňüme reaksiýa video geldi. Göni. Siziň üçin şu reaksiýa video çekjek. Video başlamazdan öň size iki sany kanal, kanal görkezjek. Iki sany kanal reklama. Arsiz, Arsiz Banda. Arsiz Banda. Owa, girýän. Göräýsemkam, gör, görmäýin, e, görsemkam. Bukuldum, bukuldum challenge. Karoçe bu kanal diňe challenge bar, po-moýem. Ikinji kanalymyz bilesi geliji. Bu kanalda da surat oňarmak öwrenýäňiz. Если интересно вам tehnologiýa täzelikleri girýäňiz, tehnologiýa täzeliklerini görýäňiz. Reklama gutardy. Gutardy reklama. Wideo geçeli. Öňden aýdan. Bärde hiç kim kemsitmek niýetim ýok, ýesli şto. What's up? Zoom-a nähili baglanmaly? Bas öwren. Essalawmaleýkim gadyrly watandaşlar nähili gowumy ýene bir gezek we bu wideoda size dostlar zoom birnäçeňiz soraýaňyz zoomy ulanyp bileňizok. Zoom ulanmak şol ýaly kynmy? On sekund skaçaýdan girýäň boldy. Registrasiýa wsё. Kim girip bilenokka? Ha. Veya Beat başlady. Arkadan gowy beat gelýär. E, näli diýsem požiloýlar da garylar. E, ýene de olaram düşünip bilenok näli girmeli, näli etmeli. Bu videoda şu Zoom-u näli skaçat edýäs we näli girilýär we näli näme bolýar hemmesini Sen skaçat edýän görkezjek bolýaň bize. Ekrana geçeli. Hawa dostlar geldik ýene ekrana. Şu taýda Play Store-a girýäs. Play Store-u eger kimde Samsung bolsa Play Store-dan girýär. Kimde Samsung bolsa, kimde Android bolsa Apple Store. Play Market-e girýär. Şu taýda da ýokarda. Häzirki çätýänçäň garaşarsyň sen. Hawa karoç kaç edýäňiz garaşýaňyz şu taýda join bar. Вот on. Start meeting girýäň basýaň wsýo kyna şundan wideo çekýäň. Ýaltanman şuny wideo çekip dursuň. Ýaltanman. Malades, malades Murat, Murat Razakow. Tak, başga näli wideo görsek bolýar? Türkmen talantlar TikTokda ýa-da masgaramy? Gaty ýalňyş ýazypsyň tam. Почти hemme zat ýalňyş. Salam aleýkum dostlar. Ýagdaýlar? Gereňmi gereňmi? Şutkamy şul? Aýkim düşdi. Aýkim düşdi. Gaýrat et bular ýaly şutk ulanma. Şutk ulanamasyň effekt goýma. Ulan effekt goýulanok. Это была шутка. Так dostlar, bu videoda birazcık TikTokçulara sizlere bir tanıştırayım dedim. Özüm TikToka köp köpeme вообще girinmen de. Но было интересно очень. Birinji video вроде бы Kıbrıs'tan bu. Как-то tanışam görünüp oturan aslında ama sizlere bir görkezin bizlerin talantımızı. TikTok çekmek talantmy? Talant däl. Prosto tans oýnaň TikTokda agzyňy gymlatýaň kanal boldy. Talant däl. TikTok talant däl. Talantyň nämedigini bil ondan soň gürle. Please. Çarroski talant. Ýene şu şut bolsa halas ediň meni. Halas ediň. Halas ediň. Ay Allah'ım ay. Başlasyn. Mam salam öýde Oturýan şeýdip başlasyn. Edersiz. Men sizi parni bilen tanyşdyrjakdym. Ýok, mam, nime, bizler уже давно встречаемся. Tanyşdyrjak. Salam gyzym, ýagşy. Öýde. Kamaka parni. Kamaka встречаться edipmiz. A nime demek bu eneňi parni bilen tanyşdyrmak normalmy zat? Alo, Nana pan. Evdesin? Geliyor ha erkek arkadaş. Näme dil bol? Näme dil bol? Kıbrıs şivesi. Ha. Ha yavrum. Hadi gel. Uuu tamam. Hadi görüşürüz. Dostlar bu ikinci videonu görseňizler Bir-de bir gram düşünmedim. Bir düşünmedim. Bir şey düşünmedim. Типа türkmeniň родители против, а Kyrgyzdaky не против. Türkmenleriň родители ba некоторые не против вообще-то. Просто жесть. Canly efire de oturupdy, primoý efire de oturan i da beçeýä söýedi. Vot что значит наша культура да. Adamlar. Hana nir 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 nirde? No English küfür ediyor bak sana ayıp değil mi? Hey! Hytaý ili Koreýa. Fuck off. Eneňi sikeyim. Türkmen fuck off diýdi. Türkmen oýa sözleri bilýän eken agro. Amyňy ýalatyp ýüzüňe sikin hor. Şumat näme eşitdim men? Şumat näme eşitdim? Näme diýmek bol? Amyň ýaladyp ýüzüňe sikeýin. Amyň ýaladyp ýüzüňe sikeýin. Organlaryny çalyşýarlar. Men aýkym düşüp başlady. Aýkym şuma ýerlerde gözläýme şuma aýkymla. Suw mugtarypdyr. Bu göjek hazırki videomuz bu реально пацан талантливый. Geliniň Talant. Hem görkez talany. Men, men maňlaýym kursun, maňlaýym 3 gün boldy gelin alanyma 3 gün. Haly bir elinden çay içmedik, haly komutyndan çykmady. Gelin! Gelin o, gelin! Я богиня diskoteki. Я богиня diskoteki. Waý şermende! Nime maňa kyçkyrasy siz maňa kyçkyrmaň siz maňa hoşmy siz maňa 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 kyçkyrmaň kyçkyrmaň siz maňa hoşmy? Agzyňdan kanyň gelsin. Seni başga ýerinden gelsin. Sen Вот прикольно, вот это прикольно. Bambaşga video. Ýokmy? Какое-нибудь органичное, красивое видео. Посмотрите, там русские как делают видео, да? Biz näme şu orslarda öwreneli video çekmäni kynmy? TikTokyň içinde hemme zat bar, özüň girip öwren. Учитесь. В YouTube заходи, там пиши, как снимать YouTube. Halas ediň. Açyk gepleşik, soraglar jogap, MM Talks. Talks. Ýene 1 saat 47 minutmy? Şu gençler toplanyp gürleşme edeli diýdik. Ýaltaman görýän alma şu zatlary. Içiňiz gysanokmy? Bugünkü temalar w osnovnom şu kommentariýalara jogap berjek. Boýa jogap ber. Näme soraglaryňyz bar bolsa. Geçir. Next, next, next. Bas meselesi boýunça hem statistika tutulýandyr-da. Mysal üçin, kontingent bardyr-da. Girip, nähili problema bolar? Şu wagt daşarda bizi agzap oturan zatlarymyzyň köpüsi uje içerde bolardy, sebäbi munça adam içerde. Oja çymasy. Bir minut. Maksimum bir minut. Murat Razakow sen adamlara programma zatlar öwredin bolýaň welin sen iňlisçe ýazmany bileňoga. Sorry. Iki sany ara harp goýmaly. И хотел бы показать, короче, вам ностальгию из 17 numara. Классический lifti bar. Her yaşadığım yıl bir Naturalny klassika. Wideoň ady näme diýýär özi näme edip ýör. Sevgi TP Jorik eke. Sevgi TV Jorik eke na swýaz. Снова с вами я, передача Сев Каф ТВ. И снова с вами я, передача Сев. Üçünji saparym aýtsana, e snawaýa, peredaça, Kawkaz. Şomuşda. Kaf TV, Sewerny Kipr. Üçünji saparym aýtdy olam. Üç, dört sapar. Hawa. Hawa. Hudaý kim etdi şu montažlary? Kim etdi şu montažlary? Etmäň bok ýaly montažlaryňyzy etmäň. Hawa. Ýok problem, Jeýrana ýok problem. Türkmenistanyň produktalary boýunça. Eto ponýatno wsem. Şuma diyorum noşdy. Adam wideoň başyna girdi. Dörse bir zady gaýtalady. Biderek bokgan effektlerini goýdy. Aýdymy goýdy. Soňdan slow motion goýýar. Udalçydan gaýa YouTube bar. Udalçydan YouTube girmäň. YouTube'dan çykyň, gawralyň, salyň YouTube'y. Öz erkine goýberiň YouTube'y, gaýrat ediň. Logično, logično. Gördüm bu zady. Ne to что eşitdim, gördüm. A что так можно было что ли? Tak, türkmenler korkakmy? Assalamualeýkum dostlarym. Kandaýsylar? Ýagşymsylar? Inşallah moşnysylar. Tak dostlar. Bugünkü temam korku temasy. Köpüsi aýdady, Äý, korku temasyny göterme, peýdasy ýok, şu bu. Amma ýok, korku tema en möhüm, en wažnyý tema. Korku dediğimizde dostlar. Sen aslynda gork gorkmaň manysyny düşündirsene bam. Näme üçin men özümi как будто sapakda oturyp mugallym diňläp oturan ýaly duýýan. Haýsy nädip adamlar şu wideolary görüp çydarlar? 2000 prosmotr? Почти 3000. Arsaň prosmotr. Türkmenistan Kiprde azyk harytlaryň bahasy näle bilýäňmi? Nälekä? Başla indi. Başlaý. 40 sekund intro. Hmm, güjükler. Ya video näle gidip durdy, näme üçin birden epik aýdyma girdi? Näme üçin? Video vlog video näme üçin epik aýdym oýnaýar? 5000 sany podpisçigim bar, meň 5000 sany podpisçim bolsa bara şedewr ederdim. Her wideolarymda pro şedewr düşünýäňmi? Şarik. Ýo ýo men awtor awtorski prawiýasy men yok. Aýyr baýdymy. Owa. Wa. Wideo nasıl aro. Az pul çek görkezem. Oçuram yok. Bankomatın görkez. Bankomatın. Hadi bakayım. Bir adam näme üçin bankomat wideo çek görkezýär? Puluny çekip görkezýär. Näme näme sebäpden näme üçin? Daže interesno däl. Oçur görüyorsunuz bu arada. Ha, ýene biderek şutkalary. Бабочки. Hawa giriň içine, emma içine girse serdiň kamera pulum çek, nä näçe pul çekýäni görkezip bolma. Of. Если что, men ýok уже. Saratjak. Rебят siziň üçin wideony gördüm, çyzajak boldum. Ýöne gaty soňra gaty kelläm agyryp başlady. Sebäbi wideo içi gysganç, bolgusyz şutkalar, 5000 sany podpisçik bar, все равно hiç zatdan ничего не интересно, понимаете? Так, men diýjek bolýanym Marat Razakow montaždan gowy et, montaždan gaty biderek şutkalan gowy et. Bilemok, içi gysganç, slişkom içi gysganç. Başda wideolaryňda gowy aýdym aýdylsa, ondan epik gir aýdymyň. Böyle adamlar köp. Mehmet kim, kim ismeli? Все, все, ребята, лайк, лайк, лайк. Let's go! Ciao, kakao.